Hiç yaş kardeşler, esenlikler, oğdu ile esenlikler dünyanın yüzü. E, Kardeşler şu number temamız var, vacip tema da ne yani halkımızın vavalı yeri. Hani halkın adından bir bizden yaşı ulurağı adamlar, sakkalı öğren adamlar, enelerimiz. e, Bir üçtüler de Aşgabat'ta bir üçlerin yerleri var. Ona da ama bir zat maslahata diyorlar öyle. Halk sözü geçeceğim ne içinde. Şonuň ýaly bir maslahat bardy. Üşütdirler da indi. Bilgilere sersek 4.000 urak adam nemäň içinde. Soň bizde näşe ulyrak adamlar bar, ýaşlary bar. Garas halkyň Türkmenistanyň ýurtdaşlarynyň içindäki her bir gatlagyndan mada ýaşy gatlagyndan ýani içinde derece dik görneme görkezip tören wezipelen törenler hem bar onuň içinde. Indi şu hakynda bir gürrüň etsek da ýurtdaşlarymyz bilen bilgi paýlaşsak. Näme we, nerden çykdy we, näme üçin çykdy we, şol bizde näşe ul adamlaryň memeti ýygnaşyk gerdi. Indi şeýle bir öz nememden autobiografiýamdan bir zat görürüm geljek da. Men ýöletene Trawynyň azyrlykda hany birleşiginde nemem geçýärdi ýa ýaşaýjy, Ýurtanyň ýaşaýjy geçýär. Ejemin öýünde ýaşap bökam 2010-njy ýyllarda ýalňyşmasam goňşymyz bardy biziň Andrei diýip. Asly rus. Ýurtada goňşyň memesinde goňşy bolup ýaşadyk ol bir näçe ýyllar. Indi muň bilen deň durşak bolan soň salam magatmaşyk bar. Şu näme diýerdi? Berdan hasyl toýda güýdrak bolýardylar. Hasyl toý günleri diýär. Näme zamaslahatym boljakdyr diýär. Ýani halk maslahaty bilen nokta zamaslahatym boljakdyr. Şonu ikimiz diňläli diýär bular. Bir zatlara çözjek bolýarlar, hani bir halkyň wagtynda bir zatlar diýip bilermi kawlar hani reforma diýen ýaly bir sözler bolan ýa-da bir ütöşklik getirip bilýän han göreli bular diýip. Soňra bolýar diýip bir näçe wagtlap garaşýar käwat bir hepde käwat 10 ýani belli günneçeler. Soňra oturýar uzakly gündüzi gejesi bilen diňläp otyr o adam näme bardy. Öňkü Tapar Marat Niyaz halkyň arasynda görgünler aldar köse. Gürrüň şol güýme otyr da adamlar birden bizden ýaşy ulakan adamlary güýme otyr. Gülüşen bolýar beýne degen bolýarlar. Eger iki bolup Andrei bilen ahyrına çellädiň la otyr ay näme diýişler da bir-birine bular diýen. Hiç adama bitirmedi bular. Boş gürrüň etdiler. Bir ýerde zawod kurmaly, ýa fabrik kurmaly, iş ýeri açmaly diýip gürrüň eden oklar belli nemelerden girdeci gelmelidir, halkı işletmeli, açlık borluğu ýaşap bu halk diýip. Şonuň ýaly gürrüňler eşek bolýar, hiç nemeden nokta agyrasyndan amaram. Onuň men diýen yüzläp adam otyr bolan içinden hiç tanışyk ýokda. Kim faýlady bulary diýip içimden neme diýen da. Şöyle soraglar, elle kim faýlady bular? Kim getirdi bulary? Näme üçin bardylar bu taýyklar? Her daim bana Soýuz döwründe kommunistik partiýada bular bolup Soýuz döwründe de bular wezipeli ýerlerde işleýän adamlara meňzeşýärli daşyndan aldar köse bir zat diýse o el çarpýarlar ýene diýerler. Unda aýdym aýdýarlar. Indi şu 2010-njy ýyllar ýadyma düşýär. Araky nemedäkinem mediada seyredip gördüm bolyn.
ýaşullakan adamlaryň üçen ýerini etdiň etdim. Bolyn ýene şowur näme gaýtalap durdan 20 ýyl orak men öz nememde gözüňmi özüm tanamdan bäli diýip şowur düzümi gidip durda. Owadan hatara otyrlar. Baryň eşikler bilmeňler. Öňdäki oturanlar medallar atly, ordenler atly. Döşlerinde. El şarpışýarlarmy biri bir zatlar çykyp ýa. Özüm halkyň adyndan gepdiýärler. Men aýdym, şo döwrüntinem şowur guruluş, şowur gurulmalar näme, görkezme, ruslar döwründe näme bar? Da pakajyka diýip bir zat bar. Görkezme, gösteriş diýilýär. Türkiýe dillerinde. Şu adam şowy diýipdir. Bular näme bular? Halk temsil edýärmi, halkyň bular wekilimi? Näme bular bu? Şu hakynda bir ýurtdaşlar bilen bilgilerimiz paýlaşdyk. Häzir kardeşlere söz bereýin. Farahat bey. Buyur. Salam, hormatly türkmen watandaşlar, kardeşler. Hemen da aşyma hayır olsun. Gaty bu tema nereden kardeş, vatandaş. Men buna maslahada ölümçe bir ad verdim. Bu cinayetçi toparoy. Cinayetçilerin toplantısı bu maslahada oy. Yani o taýda hiç kim pikirini aýdan ok. Halky düşünýän ýok. Halky borzunýan ýok. Halkyň hiç ýeri kimçiligi aýdyran o taýda. Men özür güläl ulukda ýaşap börs. Ola men maksadım men bolsa geçişde geçerýär ýaly. Öňe çykyp görýänler bu türjüni maslahat cinayetçi öňe çykyp görýänler halk düşmany düşünýärmen. Halk düşmany öňe çykanlar. Oňa berde ne 96-njy ýylda Bayram Ali Trawn'a sanatoriýada maslahat boldy. Ýaşlar maslahat geçirli. Aşonda bizim goňşuwamyzyň Nepes Molla diýip bir atly Auralyk İranlarda din urdunu okap gelen dinine baş çekýän gaty Kur'anyň gowun koýan adam bady. Ahyry ölüp gitdi. Ana şol ay bu iyili aşaty niýat bady. Bu iyili aşaty halka aşaty diýip bir kanatyny ýupdur da on bilen çykyp bolar iyili aşaty da halk düşmany, watan düşmany diýip çynmasyny aýdypdyr da. Şonda şol Nepes Mollany türmäde köp kösep zorlap bilemok näçe wagt ýatanly 96-njy ýylda şol ýana. Şonda odan ony İran'a o kanjerine kurtuluşu tanışı bilişi badır da. Şoňa habar bar ýa, olarda onunun niyaz bu habar ile şu göýürmesem bolanok diýip. Şonuň bile göýürlýär daşyna. Şo näme üçin maslahatda dogrusyny aýtdy. Ana galan ýaşylaram şonu gördü da. Orama endikide gürlemeýär. İlki gürlemelere diýerler de halky. Adamlar o taýda cinayetçi toparlar. Boýdan başga cinayetçi yani Türkmenistanda parlament saýlaw bolsun, parlament ýygyna bolsun, meclis ýygyna bolsun, ministrler kabinetiniň ýygyna bolsun, bulan hemmesi cinayetçi. Halkyň hiç ýeri kimi üstünlüği aýdyran ok. Ne statistika aýdylýar, ne halkyň kimçiligi aýdylýar. Hemme halka garşy. Aslında Türkmenistan'da çürük sistemi yok. O taýda dayanıp bilecek ne kanun var.
hiç kanun için gürülüşün yok. Devlet yok, kanun yok, konstitüsiyon yok otaydı. Hiç halk ben mehvetat göremok. Bulan hemmesi cinayetçi diye hata edeceğim ben. Ol Hı. meselemi yetirdim. Getirdim. Bolýar. Sag olun. Oğuzhan kardeş buyur. Salam kardeşler, salam Uğdili, Giçyaşy. Gaty dogry bellä geçdiňiz. Hakykatdanam şular halkyň öňüne çykýarda, halkyň işsiz ýagdaýyny aýdan oklardy. Şu wagt halkyň %70% ýurdun daşynda açlyk çekip berlerdi. Ýerinde de çağalar korkunty gezip berler. Yetim yetir. Hiç biriniň şular maslahatda ýa-da nemede gurrun edilen ýeri ýok. Ya da näme üçin gadyň neftin pulunu soran oklar. Bu halk munça neftin gadyň pulunu ýerde. Bu halk näme üçin böyle işsiz ýurdun daşyna akkyn edip ýaty diýip aýdylan ok. Ondan sonra da ne Türkiýe gelip ağzını doldurup gürläp gitdi de. 4-nji ýerde dust diýip ýöne şular çykyp da şol gadyň neftin puli halkyňa işsiz ýagdaýy ýerde. Bular näme üçin beýdip ýör? Diýip bir halk üçin bir edilen ýeri ýok şulan. Indi 20-25 ýyldan bäri halka peýda getiren ýeri ýok taşylan. Bular hakykatdan kanun daşy edilen işlerin hemmesi. Bular edip oturan işleri jinayatdyr. Halka garşy edilip berilen bir jinayat işidir. Bularyň täze Türkmenistanda hemme emlaklarına el goýulmalydyr. Öldürnem jinayete çekmelidir. Özleri ölse de oğul gyzlaryna şulan cezasy çekilmelidir. Ben öyle düşünýän. Sebäbi şu wagt ýurdun daşyna akkyn edip ýaty halk. Öldürem gelip hem şeýerde de ölüp mazarlar dolup gitdi de şularam ýygyna ýygnan oklarda. Ine halkyň iň uly bir tragediýasy. Ine men düşünjüm şular hakykatdanam halka jinayet işini edip durlar şu wagt. Sag olun. Ne gysgaçyk demledim. Hı. Bolýar. Sag olun. Düşünýäňiz üçin Farahat bey buyur. Tavulum tezürüm için. Yankı yakkurun kıyıskı aldı. Nefes Hı boğulu hı. değil yanılsın. Tencirle ağırdan çıktı bey. Şu türmüde çıkan insan ağırdan çıktı. Şu türmüde zorlanan közülün şunun hastalıktan kese sap geliş ondanam şunun yok oldu. Hayır. Bu maslahat geçirmeklerin sebebi bir hak hukuk kanun yok yurtta. Hani hak hukuk var, kanun var deyip koymak için halkın ne var bu göz boyuculuk edecek böyle. Göz boyuculuk. Yani özünüz istediniz. Halk istedi. Yaşlılar şöyle kararı öyle deyip etmek için edecekler. Aslında Yankaya Çimali sistemli kriz var Türkmenistan'da. Sistema kriz. Yani o tarzda hiç yeri hak hukukum yok, kanunum yok. Tutak baranam cinayetçi zaten gürleyen halk düşmanı. Yok tabi bazı koyacak böylerde. Aslı yok. Devletim yok, vatanım yok tabi. Hukukum yok. Şu hatta bazı koymak için halkın gözün boyama için halkın onları böyle sergileme için ediyorlar. Dine yalan. Türkmenistan ortikıllı ondan sonra devlet kurulmadı. Sözüňizi tamamladyňyzmy?
internetde bir näme bar. Näsa Ufan kardeş. Ufan Bey buyur. Şular üşüp 4000 küýde adam üşýärde şo ýere. Ýöneşçiler halka toprağı vermeli, su reformasyny geçirmeli, halkyň ýaşaýyşyny göderleşdirmeli, ýurtda fabrikalar gurulmaly diýip bir Sesim kesilimi vatandaşlar? Hawa sesiňiz kesildi. şularyň 30-20 ýyldan bäri 20 ýyldan bäri şularyň hiç biriniň agdyndan şu gurrun çykan ýeri ýok. Ne şu wagt başda öňüňe de aýtdyňyz Merdan Bey. Şu iş yer açylmaly, zawod, fabrikler gurulmaly diýip hiç biriniň agdyndan çykan ýeri ýok. Sebäbi şulary halk saýlamady. Halk hiç birini tanan okşular. Halk tanamadığı üçin onda bularam negatif kanundaşy cinayet işine diýer. Şonuň üçin şulary täze Türkmenistanda hemme zatdan udok nähili bir agyr jeza da bar bolsa hiç biriniň gözüniň ýaşyna da bakmaly däldir. Hökmäni suratda lustrasiýa edilmelidir diýip düşünýär. Sag bolun. Öyle hawa. Rahat internet taýlança Aziz Bey'e söz verelim. Buyur Aziz Bey. Sağ olun. İldeşler, yiğitler, esenlikler. Hawa. Hı. Bu tema hakkında halk maslahatı diýäsdendi bu. Halk maslahatyny hemme kim gördü. Bir gyra goýalım, häzirlikçi gyrada dursun. Indi bolmalysy ýaly bir ýurtda ýa-da Türkmenistan şu Göktepe urşundan soň özbaşdak bolmadyk. Şo taýdan alkaýdaýynda näme bolmadyk? Ýurt. Sömürge aşağında bolduk. SSR geldi hawa. Bir sistema bolmadyk. Serediň dünýäde bir nemeler barda. Mysal üçin Hytaý Sowet neme sosialistik nemesi barda. Döwlet guruluşlarynyň özüniň görnüşleri barda. Modelleri diýelim. Hawa dünýäniň köp bölegi kapitalist, kapital hawa nemesinde sistemasynda işleýär. Hawa demokratik diýerler. Indi bizde neme ýok. Hani SSR döwründe ýaşadyk. SSR hem 91-de 90-njy ýylda dagady, dargady. Ondan soňra bir näme geçenimiz belli däldi. Demokratik diýerler diýip aýdýarlar ýöne diňe bir nemesine suratyny goýsan demokratik bolmaýar da. Yani bolmasy üçin, demokratik bolmasy üçin nemesem gerek de belki ýurdun institutlarynyň bolmasy gerekli. Yani daşyndan seretseň bary ýalak, içinden seretseň boş bir neme meňze ýa-da aýtjak bolýan. Indi bizde hakykatdan ýurt gurulan bolsa-da Sowetler dagandan soň her kim öz gününi göräşik diýip neme edilipdir da, dogrymy? Her döwlet öz gününi görmeli diýip. Estonia, Letonya var, bir de Litvanya mıydı? Doğru aýtdym atlaryny. Ana bunlar bunlar öz döwlet guruluşunda lüstrasiýa geçirip arasaçylyk işler geçirip nämeligini nemedip adam ýalak ýurt kurdular we şu wagt Ýewropa Birliginde yer alýarlarda. Galan ýurtlaryň hiç birsem nemetmedik. Geçmedik diýin yani başka bir görnüşe geçtiler yani. Indi bizim ýurdumuza gelelim. Bizim ýurdumuz nämeligini mene bilemok.
düşünüksiz bir neme. O demokratik garaşsız baklı bir taraf bir zatlara diýerler atlaryny bilem yok. Bu sözlerin arkasında neme yok da. Indi normalde bir yurt bolan wagty nähilek bolmaly diýeň. Nime de bilmemiz üçin şekillendireýin de. Yurdun gurucu neme? Yurdun meclisi bolardy birinciden. O ayrı sud bolardy. Neme? Bağımsız sud. Ondan soň bir de gurucu meclisini aýtdym. Herki meclisi kanun çykarjy, yerine ýetirji bir de sud. Yerine ýetirjem yerli hökümetler bolýardy. Bunlar bolanda Türkmenistanyň şu wagt ýol meselesi mysal üçin, yani düşünükli bir nemede aýdaýynda Türkmenistanyň mysal üçin ýol meselesi çözülen bolardy. Ya da çözülmeli şu wagt. Yani Türkmenistanda problema yok däl. Belki meclise seretdiýäs welin biz gowy ýaşaýas, nemeler peseldip bilersiňiz diýip aýdylýar da. Ýöne bir tarapdanam bizim ýolumuz ýok. Yurdun %70'i daşarda. Owa. Yani sanasan kän meseleleri. Indi bu taýda meclisin bize beren nemesi ziyan hakynda gürrüň edelim. Ya-da meclisin şu taýda 92-nji ýyldan we 91-nji ýyldan bäri ýaşullar maslahaty, halk maslahaty diýen guramanyň goşadyrnak içinde şu taýda bolmasy bizlere näme zatlardan mahrum etdi. Aslında şonun bolmasy näme peýda getirdi, näme ziyan getirdi diýen ýaly näme aýtmak isleýär-de. Halkyň saýlamadyk halk maslahatynyň wekilleri näme getirdi bize? Şöyle bolýardy, ha? Howa. Ýani şu wagt görnüşde hakykatda bar bolan zat näme? Yani halk maslahaty diýsen kime aýtsaňam ýoldan bir türkmeni çagyryp ýa-da mikrofon tutup diýeýin. Äý diýe ondan peýda ýoklugyny bilýär ýöne. Neme dälde? Yani peýda ýok, ey diýeniň bilenem o saňa ziyan getiripdi. Oňa göz ýetirip bilen oklar aslında. Onuň ziyanam geçen sapara aýdyp geçdi-de. Onuň üçin näçe çykdaýjylar edilýär, halk maslahaty geçirmek üçin. Ya-da çäreler geçirilýär-de. Şu çäreleriň ýöne asmandan alınıp edilen o var. Bu çäreler üçin halkyň nemesinden pul alınýar ýa-da hazynadan. Hazyna da ýok aslında da ýöne toprak halkynky o taýda ýaşaýan halkynky da. Halkyň adyndan halkdan soraman o taýda çäre geçirseň, näme etseň, başka halk maslahaty geçir, başka bir zat geçir, adyna başka zat goý. Ýöne o taýda bir ýitki bar da, halkyň bir ýitkisi bar. Şo taýa gidjek pullara ne bilmedim ýani ýol oňarsaň, ýa-da internet çekseň ýurda. Men ýadyma düşenlerini aýdýanda. Ýa-da başka iş ýerleri açsaň. Neme? Bolýar da ýani. Peýdaly bolýar, has peýdaly bolýar da. Ýani bir guruluşyň bize yani her nemäniň işleýiş nemesi bar da. Yani şu guruluş ady üstünde bir işe yaraması gerek. Eger işe yaramayan olsa ziyanlı bunu ya ayırmalı ya taşlamalı ne bileyim. Gündelik durmuşunda da adamlar ulanmayan zatlarını ya satyandır ya da atyandır diyeyin. Umuman bu taýda boya onlar öz başına halk bir ýany öz başına öz günlüğü öz çareye başına ýöne bir ziyan var ortada. Bu ziýanyň belki Oğuzhanam aýdyp geçdi. Saparagda dile getirdi.
bedeli var bunun. Şonu ödemesi gerekli, yani bizim adımızdan çıkış edenler, şotaya barayanlar, gatnaşýanlar, 5 manat pul üçin medialar ya başga bir zat üçin medialar tapawudy ýok, ýöne her eden işine jogap bermelidir. Yani şonuň üçin biz bu döwlete ýok, hökümet ýurt ýok bizde. Ona yüzlenip ya da neme yok, adyl sud yok. Biz suda aýdarmyz ýaly. Bunlar ne şu sebäpden bizim owa pulumuzu alıp şeýle gereksiz ýere harjaýarlar. Buna çäre görüň diýjek bir ýerimiz ýok. Şonuň ýerine ýok bolsa halk etmeli bolýar, ýani halkyň. Yani soňunda ýaşajak halk sebäbi. Şonuň üçin halkyň bu işi eline alması gerekli. Yani bunun şu taýda halk maslahatynyň şu taýda durmasy ýa-da bolup geçmesi bize ziyan, gün geçtikçe ulalyp barýar-da ziyanymız. Bunu bir ýerde durdurmamız gerekli. Bunun bir şekilde ýoluny tapyp şu taýda nemetmeli. Soňuna gelmeli-de, soňuna ýetmemiz gerekli. Şonuň üçin menem hakykatdanam şu taýa gatnaşan ähli sebäpkär bolanlaryň malyna, mülküne el goýmaly diýip teklif edýän. Häzirlikçe şunlara aýdyn, sag bolun. Bolýar, sag ol. Arslan bey buyur. Sağ olun Mehdan Bey. Eşenlikler kardeşler, ildeşler. O aziz kardeş hazır siz tema dediğiniz de hakikaten ne devlet kuruldu ne de o sistema kuruldu. Taparayda sistemle kriz deyip ne konstitusiya işleyer ne de bir halkımızın hak hukuku hiç yerde yurdun içindeyim, daşındayım, hiç yerdeyim goralanıyor. Üstüne getirip bu yaşlılar maslahatını mı nemesini kurdular. Bu da bir yalan. Bu da bir halka aldamak. Gural da halka aldalap berýän gural. Yaşlılar ýa. Bu taýda kän zatlar aýdyp geçdiňizlerde kardeşler. Serediň şularyň sistemini krizisini ne dip dile getirjek bolýan ki ilki bilen prezidente yüzlentirýändirler. Çala bir zat bolsaýan. Ay jaýymy alyp ber, ýene bir zat kömek etdi. O onun işi der. Bir ikinciden onun adyny o köçede duran alacamulacalı oğlanlar başlık olup verirler. Onun adını ulanıp o para alıp yürüttüler. Bu her yeten onun adını ulanıp bilen olsa. O bir her kimler de buna yörüte oynadılıp neyle yüzlentirilse bu taýda buların etmeli işleri dele, buların funksiyası dele. Bir görsen yerde yatır, bir görsen başa çıkar oturlar. Berde sistemli krizis var. Yani şu yaşlı maslahatyna hem serediňe diýer ki bu halka ýa-ni gerek däl dedi, götermek dedi. Dur indi. Sen diýmek berde halkyň ýagdaýyndan habaryň var, statistika var seniň elinde. Şonuň ýaly gürleýärde. Okey, seniň elinde statistika, maglumatlar bar bolsa halkyň ýagdaýynyň. Seniň nirde ýa-ni binaň mı, yaşlılar maslahatyň mı, nirde adresiň nirde seniň? Yurdun içinde bar mı adresiniz? Bir ikinciden ya bir internette sizin ýa-ni www.com bir zatlar diýip bir saytyňyz mı, elektron adresiniz mi bar sizin? Hani nirde siz halkyň ýa-ni sizi halk birinciden saýlady. Ondan soň ya halk size barıp bir arz şikayatyny ýetirdi. Siz barıp halkyň adyndan gürler ýaly. Sizi ýa-ni
halka karşı ulanıp oturan bir neme de bular. Ondan soň ýene näme diýjek bolotyrna şu sistemini krizisiň içine 1992-nji ýyldan 2008-nji ýylaça bir ulanypdyrlar. 2017-den ýene-de 2025-e çelin bugüne çelin ýene şular ulanyp otyrlar. Indi siz aýdyň ýanky babaýlar diýjekmen-de şulara. Ya beýlekileri tapawdy ýok. Siz bu maslahatda haýsy bir halkyň ýanky derdini dile getirdiňiz. Gaýtam siziň üstüňizden dert çekip otyrar halkymız. Serediň birinji derdi men özümden aýdyp bereýin de. Şular bizim ýaşlygymyzda ýaşuly köpü gören bir zat edipdir. Ýene näme bu diýen düşünjeler bilen ýetişdirilip şular bizleriň inanmymyzdan peýdalandy. Indi bu inanmymyzdan peýdalanyp bizi näme güne getirdiler? Bizi aşağılığa getirdiler. Bizi mertebesizliğe getirdiler. Bizim maşgalalarımızın içinde adavrayımızı, yankı maşgala gımmatlığımızı bozdular. Bular geldi, maşgala enstitütleri yıkıldı. Yok. Garaz näme bela beter gelse, ene şu guruluştan geldi, ene şulardan geldi. Ama buların bir yerde yankı avtobiyografiyası geçen yeri boldu mu? Okap tanışanımız boldu mu? Yok. Bular kim? Nireden? Ne edip bular halktan munça malumat topla gelediler. Neme dediler? Hiç sat yok. Görkezme esbab. O zaman şu yankı yerde oturan adamlar neçe sanı bar olsa şular halk maslahatyna gatnaşdy. Şunçası ses berýär, şunçası pikirini aýtdy. Ýene bir zat munyň ýaly maglumatyňyz nerede sizin? Ýok haberde. Döwlet ýok. Döwlet bar ýaly edip görkezmeň. Halkymız sizem seneden olsaňyz şunça ýyldan beri aldalanyp geldik. Şu babaýlaryň nemesinden, owadan sözündenmi, yalakalygyndan da indi bir aldanmaýalım. Häzir kardeşlerim şunu aýdyp geç oturanda şularyň mal warlygyna el goýulmaly diýip. Okey, mal warlygyna el goýulmaly. Ýokma. Emma maňa galsa meniň özüme, maňa şularyň hemmesiniň mal barlygy berilse maňa gerek däl. Maňa ene şularyň men maşgalamdan aýry ýaşadan 8 ýyly bar. Ama men çagalarymdan, enem atamdan, garyndaşlarym ýogaldy. Bularyň hiç birisiniň ne ýasyna, ne toýuna, ne bir hiç bir zatyna gatnaşyp bilmedim. Men çagalarymdan uzak boldum. Men garyndaşlarym bilen aralarym bozulup soğuk bolayıp gitdi. Men adam ýaly ýaşajak bir adam mertebem bilen ýaşajak yankı. Adamçylygyň içinde ýaşajakma. Bular kim bular meni beýderýärler? Maşgalamdan aýrarýarlar. Sen meniň çagalarymı atasy bar ýaly boldy. Atasynyň isini alan ýok meniň çagalarym. Kiçkineleri daha hiç tanan ýoklar meni dogrusyny aýtsam. Men öýüme jan etsem, ulu çagalarym aldyp kiçigine telefon uzatsak, dep telefonu itýär. Sen maňa şu 8 ýylymy gaýtaryp ber, yankı babaýlar. Maňa tapawdy ýok, siziň yankı buyruk etdi, maňa buyruk geldi. Men seň buyrugyny pirzawat edem ýok. Sen özüňe jogap ber. Sana buyurulan iş ken bolady, sen hemmesini etmelimisen? Aýtjak zatym kendes, men hazır emotsiyama geçip başladım, bağışlan, sağ olun, men jemledim. Dogry. Bu ýitirilen ömürler, döwülen durmuşlar, depgilenen mertebe, çagalaryň ýetim galmagy. Ene talanymyz öldü gitdi, olaryň ýerine baryp bilmedik. Debatlar sorulmaly ýaşullardan, ýaşy bizden uly adamlardan.
Ferhat kardeş buyur. Yani oğlum benim için. Aslan kardeş katı doğru sözler etti. Hem vatandaşlara doğru sözler etti. Her bir Türkmen'in öňünde ediliş yer için cevap vermeli ýaşylar. Tomakda gatnaşdymy? El çarpy gollasyn, gollamasyn, gürlesin, gürlemesin hükmän jogap bermeliler. Halk şolardan jogap soramalydyr. Ilk olardan däl, bütün şu güýjülen jeýlerden soramaly. Bu ýatlary halky alamy üçin edilýän zatlarda kanun ýok, döwlet ýok gerde bu zatlar hiç gerek gäl. Ilki döwlet urmaly. Ilki kanuny kudy keltmeli. Kanun bolmadan bu zatları başa berenler. O zaman yaşlılar maslahatyna, yaşlı maslahaty, wapşy yaşlılardan maslahat sormalylar. Kanun baýa daýnada. Ol aňartyp, bäşinden aňartyp ýakin adamdan näme sorajak? Hawa ýene 5-10 ýyldan özüň nide görýän, näme etmek isleýän diýsen, haýsyny sorasan ora şu yaşlylar. Mazarda diýip jogap bererde. 10 ýyldan soň özüň nide görýän yaşly diýsen, mazarda ýa tawatyň üstünde diýer. Onu yaşlardan sormaly. Okuryp ýukurulmadan jemle sormaly. Aýdyň adamlar jemlemeli. Kile orta bölümde oradan turan yaşlılar jemlediler. Yok, döwletiň bilimsiz jahil halkyň öňüne. Yok, döwletini yok, kanun hukuk, kanunlardan gülközek bolýarlar. Ahtatada kanun dikirtmeli, kanun ýok. İlk şonu mu orta atmaly? O zatda halk doğru gürlep münatırın yerine bu zatdan gelmesi oyundur vatandaşlar. Halkı ağırlamaktır. Bunun için her bir Türkmen ayrılıkta 5. yıllanmada, gündemde şuradan hasap soramalıdır. Her bir Türkmen. Yamin, Yazid, Merdan, Arslanlar hemmemiz şu durumda düştük. İki birimizden. Türkmen cevap vermeliler. Cinayetçi, topor. Cinayetçi topor diyemem bunlara. Halk için yıkıcı edim etmedik. Halkın bildiğine edim etmedik. Bunlar bir direk çıktacı halkın sen pulunu, men pulumu iyi oturuyor bunlar. Yol parasını yakıt beri gidine getir. Atel parasını ver, iyi içkidini ver. Buna doğan ver, telpek ver. Bunlar hem Beşiktaş'ta ne yankı vatandaşa doğru etti. Şu yaşlılardan hükman idin almalı. Illüstrasyon geçirmeli hükman. Halkın pulunu uğurlandan beter bunlar. Gözü göre uğurluyorlar. Halkın sorma iyi demen. Bir halkın o yıkacak kimçiliğine aittiğiz mi? O tabi üşüp toplanıp. Hakkanın hallaşıp böyle. Ne için yazıyorsun o tabi? Kurulmayacak olsun, aydıp bilmeyecek olsun, o gidecek gel yaramok deyin. Öyle gitmeli yaşlı. Zaygadmalı sana yaramok deyirsiniz. Burası sadakada karnı doyurup bilen nan yakıtılar da nan körler. Oradan neye meşgul akıl çıktın mı? Akıl yok yerde. Türk insanında sistemi krizis var. Sistemde kanun yok. Sonra bazı kurulma için, halka ağırlama için 30 yıllar oyunu yok geliyorlar. Halka bana hiç kuyruğun yok. 7. kanun yok. İnni geçer diye hiç geçmedi bu. Halk ayaklanmadan şu sistemin duruşunu ayırmadan, çalışmadan geçmez vatandaşlar. Özünün düzülen zat, özünün kuruluşan zat yoktur. Onun için can vermeli, gan vermeli. Hükümet düzeltmeli.
öz geleceğimizi gözüne tutup sağlamın gelecek, öz geleceğimizi gözüne tutup hökman doğru fikirlenip karşı çıkmalılar. Bez ettiğimeli. Bu düşünekte Türkmenistan yine 5-10 yıldan yok korku diye. Kartan yüzünden. Her yine Türkmenistan'da adam yok. Adam zaylaman adam yok diye. Ne için şu yaşlılığın diyetinden. 2000-3000 tane yaşlı var. Akıllı, bilimde, cahil. Şunun derdinden bir şey. Şunu düşüp böyle. Biz duş taşını ködenip bir için çok maşur cahillerden hasap sormalıdır. İki jedine saptırmalılar etmedi onu. İki bir saptırmalılar. Sen kardeşin olsun, doğanın olsun, kalkan olsun. Çok mu günahkardır. Sağ olun vatandaşlar. Ol ya, sağ ol. Rızalan için, janladım için. Bayram Bey, buyur. Sizin Al kardeşler. Sağ olun sizler. Dedim geleceğim. sesiniz azıcık uzaktan ilavur düzeltsen. Dedim şey Ezolanlılar. Sultan Şiasılar matlakı duvardaysam hükümetten karşılık aldı değilenler 34 yıl var ya da şey sol karşılık aldı değilenden son kuramalı töredilen kuramadı ama ben yanlış ben olsam sol bilerek töredildi şu yamasmadan. Yani sol töreli beri halka peydalmen karar çıkan kararlar Şimdi halka peyda verini yok kadar edenler. 34 yıl beri. Bu demek çok abi bir yaşlılar maslahat dedi, bir hak maslahat dedi, yaş adam belli bir yerde durmadan abi nemeden derdi yöne yanlış görülen kurama o halka aldılar. Şimdi görülen kurama ne düşüneceğim o inşa. Aslında onu halkam hata eden o yöne doğrular kırklar etkisi. Halkam onu hata eden o bizim kıvırlıkta dağlar maslahat yerler onu Hmm. yanlış yani şu sefer nämedir bir dağlar derdettiler bir yerine öyleydi var ama ne diyecek olan adam o yaşlılardan kogulardan çıktılar diyorlar yılda 10% aylıklardan değil ya da Türkçe o yaş onu için onu ayırmalı da ondan o yaşlı ya halktan havarsızlık yaşlı olmalı ya da eline kağıt yazıp verilen olmalı diye düşünüyorlar. Halkın şu kararına gelen yani var mı kanun? Benim diyecek koyanım. Hmm. Olmazsa ben yanlış düşünce yanlış. Patlamak yanlış. Koyanım. Ha, ne? Bayram geldi. Hadi uzaklaşma kanal bayram. Öyle sonra öğren. Eğer şol bizim halk şunu saylap seçmedik olsa şol yaş ullakan adamları bizi vekilim hükmünde deyip seçmedik olsa demek onların o tayik varması neme olardı? Hukuk taşı olar yani onların hukuku yok o tayda çıkıp gitlemene halkın adına doğru değil mi? Çıkıp gitlemene hukukları yok bolsa demek olar bu cinayet işletiyorlar. Halkın karşısına cinayet işletiyorlar. Öyle olar. Hakiki şöyle halkın karşısında cinayet bu geçersiz onun ne diyse geçersiz bilim şuna. Hmm. Öyle. Sözünüzü cemlediniz mi? Koya sağ Hı hı.
Muhammed Bey buyur. O geçýärsi kardeşler, ýigitler. Indi kardeşlerimiz aýdyp geçdiler aslında şol köp meseleni ýöne. Şu ýerde bir mesele bar da biz bu işi ýa-da bu meseleni näden alyp gaýtmaly? Meclis diýilýär, meclisiň asal manysyny düşünmeli birinji bilen. Meclisiň asal manysy näme? Şol halkyň wekilleriniň bir ara jemlenip halkyň nemesi hakynda durmuş, halkyň durmuşyndaky edilmeli işler hakynda karar alýan ýeri aslında. Yani meclise kimler üçe? Halkyň wekilleri üçe. Asıl manysy. Şu ýerden alyp gaýdalym meseleni. Bäzädir ýüzlenýär da biz bolmasa da başgalar ýüzlenýär. Şo taýyk bir ýaşul çykdy. Şuňa meseleni agzady, ýalňyş aýtdy diýilýär. Oň aňarsynda men pikirimçe şol esasy mesele şu meclisiň özü hakynda bolmaly diýen. Şu meclis hakyky manysynda ele alanmazda halk köpçüliginiň wekilleriniň üýşän ýeri. Şo taýdan dün Sapara bilen Edil kardeşimizem gepleşýärdi da 4000 adam gowrak diýdi. Şo 4000 adamy şo taýy kim uradypdyr? Birinji soraw, ikinji soraw ýa-da kim getiripdir şo taýy? Şo 4000 adamy. Yani bu meclis siz bir nemäniň sessiz bir jemgyýetiň sesi bolýan ýer. Şo taýdan alyp gaýtsak, has neme boljak da, düşük boljak. Yani şunu diýsek, eger bu zatlardan halkyň habary ýok bolsa, şo taýda ediljek gurulmalar, ýa-da şo taýda alınjak kararlardan halkyň habary ýok bolsa, ol ýer onda meclis däl, ýa-da halkyň wekilleriniň bir ara üýşen ýeri däl. Aýdy bir sahna. Şoňa garşy bir görüş nemesi bar da seredilmeli. Haýsy tarapdan seredilmeli şo taýyk. Baýlap edilen gurulmalar, ýankylar bir owadan sözler tarkadaly, serdar diýär, serdarlar kaza diýär, başga gurulma mewjud taýda. Taýy demäniň halkyň wekilleriniň bir ara gelip halkyň meselesine seretmeli ýa-da seredýän bir ýer däl. Başga bir ýer, başga bir dünýä, başga bir sahna şeýlelenmezde diňe halkyň ähwetine däl de halkyň zyanyna işläp, halkyň zyanyna karar berýän bir ýer şuňky Özbekistanyň ýaşullarynyň halk maslahaty diýilýän ýer. Diňe halkyň zyanyna bir geçirilýän çäre. Biz alınan kararlara hasaby goşmaly, şo taýda edilýän çykdyjylar bilen agyr gurulmalar gepleşilmeli, gurulma edildi. Şo taýdaky romaçlyk şeýle bolanok, mut bolanok, ummaty bir çykdyjy bar şo taýda. Şolam diňe şonu alanmazda ýa halkyň demekdir, halkyň hasabyna. Halkyň ýeçiliginde bolan baýlyklaryň hasabyna. Şo taýdan alyp gaýdalyk. Indi meseleni ýene bir basmançak demedeýin, bir basmançak bärsinden alaýyk. Şo taýda alynan kararlary nähili bir neme bar, garşylyk bar, reaksiýa bar. Negativ bolup biler ýa pozitiv bolup biler. Şoňa garşy näherek bir neme bar, reaksiýa. Hiç reaksiýa ýok. Näme üçin bular şol öz aralarynda ýankyl 4000 bolsa, Saparaga dünkü gepleşiginde de aýtyp geçdik.
Olaryň diýdi guramaçylygyna hyzmat edýän ýene bir düşünçeli adam bar diýdi. Jeminde 12-15 müň adam aşyldy. Şol sahnany gurnaýan bir nämäni gatlagy bir nebet sahny çykardyk. Şu 15 müň adamlyk bir sahna bar elimizde. Muny bir gapdal aýryp goýalyň, biram ýanky ýurdun aktiw bir nämesi bar, gatlagy bar. Ölüm öldürýän gatlagy. Ölüm öldürmek diýilende diňe bir ýanky zähmet nemesinde däl, hem pikir tarapdan, hem nesil tarapdan, hem ýanky gymmatlyklar, degerler, hemme bir ölçäp bitýän bir aktiw gatlak bar. Aýdaly 25 ýaşlar, 45 ýaş arasy. Şu gatlak häzir nerede? Ýurdun daşynda. Öz günü bilen, öz eklenji bilen. $300, $500, $1000. Yani öýüm gurjak, maşyna edinjek. O gatlanyň içinde belli bir bölegi häýle orta mekdep demeli bu torar diňe. Yani ýokary bilimli ýurtdaşlarymyz bar. Bular näme diýär? Şo köpçülüge aýak uýdurýar. Şolaryň öz bir nemesi bar. Mental gurulşy. Şoň daşyna çykyp bilenok hemmeşi. Ňalak bir şeýle bir neme bar da, bir Türkmenistanda. Türkmen jemgyýeti üçin gurnalan bir şeýle bir guruluş bar. Ýurdun iň ölüm öldürýän aktiw gatlaga Türkmenistanyň içinde däl-de Türkmenistanyň daşynda öz günlük ýa-da öz durmuşynyň nemesinde diňe. Etsen boýsunlarynda ýa planlarynda. Ýurdun içinde de ýanky 10 ýaşlany sahna artisti bir ara gelip ýanky sahna gurnaýarlar. Bu ýurdun aktiw gatlagynyň zatlardan habarym ýok. ýa bolaýanda da gözüniň gyýtanaýlar bir sereder. Maňa deýişli mesele däl diýer. Hemmesin jemläp alanda da bu nämedir? Milletin, jemgyýetiň degradasiýasy, çüýremesi ýok bolmasydyr. Mesela şo taýda men görýän zat. O taýdaky ýanky sahna öňündeki bol alyp ýa-da sahna öňünde çykyş edip oturan prezident midir? Ya onuň ýanky ýaşly näme diýär? Halk maslahatynyň başlygy mydyr? Beýnekde hemme sahna adamlar ölege çöde nemesi ýokda. Ýa-da güýjem ýok, pikir güýjem ýok, düşünje güýjem ýok. Şeýle bir sahna da bildirýär sahna. Fikrimçe bolup geçen zatlara elemen böyle görünmeyen şeyler aktar edýän. Osmança aýtjak hakda boşluk. Jemgyýetimiz kabul. Olýa sag ol. Berahat buyur. Sağ olun. Ýanky Bayramly kardeşime gowy ýaşlyň üstüne gedip geçdi. Bu ýaşly utanjak gamkany. Elini ýazyp berilende, buyruk berilende gürlemeli mi kaşol? Dişodatlary, şo sözleri. Sen bir halkyň öz çağaň, öz aýtyň, öz owaň gelejegine ırkyna badagat dursun adan. Şo görmän ilýäňe. Ýaşlaň gelejegine badagat etýän. Buna hökümet jogap bermeli. Ýanky maslahatda jogap bermeliydi. Şonu ýaşly men gelip bilmedim, men el çarpmadım, arkarakda oturdum diýen diýjekler badany jogap bermeli ýerinde. Sen şota il gallyrsaňam, gallyrmasaňam, il çarpsaňam, il çarpmasaňam, gapydan girdiňmi, sen adyň baýmy şu listde, sen jogap bermelisin şoňa. Sen meňe halkyň düşmanysyňyz. Halkyň düşmany. Sen bir halky ýok edip otursaň da. Bundan bir adam barmy? Adam öledirmi zatda? Adam öldü. Öz owazyny, öz çağatyny, öz aýtyny, neslini
düşmançılık edip bitirip oturuyor. Bu Türk bunu versek ne atmış o? Atalarını hiredik görün. Iydını da. Atalarımı ne ediptir? Şimdi atalar dedim 90'cı yıllar anırdaki adamlar. 90'cı yılların berdakiler eyyem aydın adamlar yok edip başladı buralar. Onların önündeki adamlar. Ne ehli adamlar değil. Ne ehli maslahatlı geçeceğiler. Şunu hiredik görün. Vatan için canını oyunu, kelletini oyunu adamlar var. Sen şurada ne demek çocuk? Sen utanın yok mu yaşlı? Hemmesine edeceğim, hemme yaşlılara. İlk o giplerine giplerine halk düşmanı, gönül halk düşmanı. Kalanlar mısın bu hali? Öyle karnım doysa oluyor, bir doğanım olsa oluyor deyip, intihap verenler, nane kadar eyvallah, nane kadar. Aslında bu maslahat, yaşlılar maslahatın özü cinayet. İpah edeceğim, cinayet bu. Çürük sistemede, işte parlamentim cinayet, yaşlı maslahatım cinayet, yaşlı kurmasım cinayet, hemmedim cinayet. Yani tarzda devlet yok, hükümet yok, hukuk yok. Orada olma tanışır. Ola hawal. Evler öz düşüncenin pikirinin üstüne goşok sözleri var bolsa goşup bilersiňiz. Bolmasa da men neme deýin? Bir söz alaýyn taýdan soň jemläp bersem bolarmy hadi. Indi şöyle bir ýagdaý bar. Bir ýurtda az giňirä alaýyn şonuň düşündirjek bolan zadymy. Bir ýurtda döwlet näme üçin gurulýar? Ýani döwlet gurulşy. Döwlet bolanda da guruluşlaryň bir jembi bolýar-da. Bir watandaşy ýa-da şu taýda ýaşaýan ýurtdaşlary gorap biljek, bilim berip biljek, hukuk sistemasyny ýöretjek, ýani konstitusiýada bar munyň içinde gelişdirip biljek. Ýani şöyle diýsem boljak, hak her bir watandaşyň hakyny, hukugyny gorajak. Ýani durmuşa girizip biljek bir näme institutlaryň jemine döwlet diýilýär. Ondan soň indi Türkmenistany synesek, ýakyn taryhdan alsak, 91-nji ýyldan aramyzda da Niyazdan soň Gurbanuly, ondan soň Serdar, şolaryň hemmesi hukukdaşa geldi. Ýani halkyň islegine garşy bolup geldiler. Ýani halkyň behidine gelmediler. Ondan soň bularyň hukuk görkezýänam, men hökümetlik görkezýänam, men mejlislik görkezýänam. Hemmesi hukukdaşy bolýar. Ýani halkyň behidine, ýani halkyň erki bilen gelmedik bir nemeler da koparlar diýelim ýani, guruluşlar diýelim. Şoňa. Indi bugünkü ýaşlylaryň, bizden ýaş ullar adamlaryň, ýaşaýjylaryň toplanan ýere halk maslahaty diýip atlandyrýarlar da. Ýöne her bir watandaş özümden alaýyn. Men şol Ýurtdaky ýaşullara hiç wesini tanamak, biziň ilden hem baram bolsa tanamak näme edipdir. Ol adamy men söz neme demek, seçemek ol adamy men wekilim boldy. Men wekilim boldy. Seçmedik bolsam men ona ýaş karar diýilýär, ýani teklibiň ýaşasyny ýamanyny aýdanda da şo sözi çykyp aýtmana men ona güýç beremok eline.
Yani halk olary eline güýç beren ok. Dogry pikir alsynlar, ýalňyş teklip etsinler. Ýöne şol güýç halk tarapyndan berilen oklar. Bu bir nemedir? Şu wagt ýurdun içinde bir guramaçylyk, bir terör topar bar. Şu halk maslahat diýilen näme üçin etýärler toplantyny? Ýurtdaky häkimet sizin islegiňiz bilen boldy. Biz sizin kepiliňiz diýen nämäni adamlaryň beýnisinde, Türkmenistanyň ýurtdaşlarynyň beýnisinde oturjak bolýarlar. Yani biz sizden, yani sizi näme sizin vekiliňiz, halk maslahatam sizin vekiliňiz, Suwdam sizin vekiliňiz, hökümetim sizin vekiliňiz diýip şonuň ýaly düşünjäni oturjak bolýarlar adamlaryň beýnisinde. Aslında o öyle däl, ýani kaçmaýar. Hiç birisi şolaryň halkyň erki bilen baran ok, ýani halkyň islegi bilen baran ok, şo taýy toplanan oklar. Belli bir guramaçylyk jenaýatçy topar we halky ezip beren, ýerasty baýlyklaryny tömürip beren, Rus imperiýasynyň tähkidine ulanyp berilen bu zatlara da sermesin diýip halkyň agramly bölegini meşgul edip gelýär. Nähil meşgul edýär? Buğda ektirýär, näme paxta ektirýär, kärendetme. Bir näçesinde de ýani sen döwlet işgäri diýip aýlyk berýärler. Halkyň hazinasinden. Şonuň ýaly gysgaça aýdanda egleriň ýani kärdeşleriň aýdan fikirleriniň, düşünjeleriniň üstünden jemlenip şonuň ýaly bir näme çykýan netije. Şo taýdaky ýaşullaryň, bizden ýaşully adamlaryň toplanan eri hukukdaşydyr. Yani legitim däldir. Legitim däl bolsa olaryň ota çykyp hiç bir sözlemene güçleri ýokdur, yani hukuky ýokdur diýip. Şöýlerek. Muhammed Bey buyur. Mikrofonuňyz ýapyk şuwat. Sağ ol, Merdan kardeşim de. Yani şo legitim däldir diýdiň, men onu köprak üstünde durmak isleýän. Sebäbi şol meclise üýşen nämäniň mahallanyň diýeli halkyň ýa-da şo taýdaky adamlaryň 4000 sany diýdik. 4000 gowrak. Şolaryň hiç biri halk tarapyndan seçilen däl ýa-da halk tarapyndan wekilçilik berilen däl. Mesela şo taýda bizim köp ýitleşlerimiz, ýurtdaşlarymyz belki şoňa şeýlerek, ýüzlerek seret geçen hem şu ýaňam aýdan bir mesele maşýardy. Mesele näme? Yani halky böldüler häzir. Yani kal bir 10 miňlik, 15 miňlik ýa 20 miňlik bir näme döretdiler. Topar döretdiler. Bular näme? Şo sahnanyň nämeleri, artistleri. Bularyň halk bilen ýakyndan uzakdan hiç ara baglanşygy ýok. Halka değişli ýerem ýok. Bular halkyň içindäki adamlarym däl ýa halkyň saýlan wekillerim däl. Legitim däldiginiň en esasy suwtnamalarynyň biri. Bular diňe bir jemgyýeti bir toplumy ýok etmek üçin, degradasiýa etmek üçin ýa-da şol jemgyýete, topluma değişli ýankal bir uly, ummasy baýlyklar bar. Ýa halkyň hiç şeýle bir nemesinde, aňynda bir şekillenmedik baýlyklaryň ogurlanmasy üçin şol sahnanyň öňüne getirilen adamlar. Bularyň hemmesi halk bilen hiç şeýle baglanşygy ýok. Ene legitim däl diýdim.
Haty gowy söz aýtdyk, menem şoňa jemleýiji hökmünde diýen ýa kardeşlerim bilen belki ýene dowam etse aýdypdylar ýöne gaýta-gaýta aýdylmaly zatlaryň biri şu. Olaryň halk bilen uzakdan ýakyndan hiç ýyl ara baglaşy ýok. Halk tarapyndan ýanky bir hakyky mejlise gönderilen, uğradylan adamlaram däl. Bular bir sahnanyň oturtmalary ýa sahnaga getirilen bir nemeler. Hani ýaşy uly bolup biler, bu türkmen jemgyýetinde bir neme bar-da, ýaşy uly bolsa hila hormat etmeli diýip ýöne bu adamlaryň hakyky ýüzüni görsek ýa-da hakyky jemgyýete, halka berýän zyanyny görsek, ýa bulara başgaça bir görnüşde sereders halk bolup şol men pikirimçe neme edilmeli, köpürak aýdylmaly, gözüňde tuturmaly. Jemledim, sag bolun. Ýa, men ustad azıcık neme deýin ýurtdaşlara ýene bir bilig hökmünde de düşünjem aýdyn. Ne Türkmenistanda biz şo ýanky bizden ýaş bulu adamlary seçmedik, doğramy? Saýlanmadyk. Bu Niýazowy, Gurbanulyny, Serdaram seçmedik. Ondan soň ministrler ýa deputat diýip atlandyrylýan nemeler suwut bardyr. Olaryň hiç gaýsyny seçmedik, ýani tanamyz oğan. Ýekdik bol. Demek biz olary seçmedik bolsak, biz olara hukuk görmedik bizim adımızdan ýa-da bize hyzmat etmek ýa-da bizim adımızdan bizi bizim wekilligimizi etmek. Ama biz olara wekillik etmäne güýç vermedik bolsak, hukuk vermedik. Olar legitim däl, ýani oraya. Ýani halk tarapyndan kabullanan däl, halkyň erkine garşy gurnalan şo taýda bir bar. Jenaýetçi, guramaçylykçy, jenaýetçi topar. Indi halkymyň arasynda şöyle nemeler bar-da. Gündüňe waka bolupdy. Elbette ýaşy. Kanun ýokmy, hökümet ýokmy? Hani suwutlar, hani polis diýerler. Yani bu sözler näme üçin diýilýär? Adalet gözlenmek üçin aýdylýan sözler. O zatlar hiç wagt Türkmenistanda işlemene, dol ýagdaýynda işlemene mümkinçiligi ýokdur. Sebebi ýurtdaşlaryň hiç waýsy halk hiç gaýsy şolaryň seçmedi. Halkyň erkine garşy gelen guramaçylykly, jenaýetçi topar bar. Olar diňe halkyň garşysyna işleýär, gurnalanda sistema gurnalanda şonuň ýaly halkyň garşysyna işlendi diýip işlesin diýip, ýani işlemeli diýip nemede gurnaldy. Iň berkisi nädip suwut edersiň diýsen, öz topraklaryňda özüň kärende işleýänsiň. Şahsy eýçiliginde ýokdur. Bir iki tane mülk diýip berýändir. Olam sen o taýda bu taýda beýtdiň, bu taýda eýtdiň diýip elinden alyp bilýär. Ýanky ýaşy bizden uly adamlaryň o taýda çykyp geplemene hiç bir hukugy ýokdur. Halk olara güýç bermedi o taýda çykyp geplemene. Ştaýda söz aljak bolsaňyz beýler alsaňyzam bolar, bolmasa jemleseňem bolýar. Bolýar onda Aziz bey, mikrofonuňyz açyl. Yok, jemläýelim diýjekdim. Bolýar. Onda ýene de biz ýurtdaşlarymyz bilen öz düşüncelerimizi, bilgilerimizi paýlaşmana dowam eder. Bu bizim borcumuzdur. Gaýyk gelen beýlere de taňrakyny aýtýan öz wagtyndan, işinden, güjünden ýa-da bolsa da gelip halkymyzyň hyzmatynda bolup beren üçin taňrakyn ýene de görýärki içäsi o diýili esen bolsun.